Soňky wagt iň köp şu ertegeli sorap jaňatýalar, olaram elbetde jogapdan közenýän doganlarymyz. Jaňatýalar plan goňşym şonu çipdir da gowlanypdyr, plan garnaşmam şonu çipdir da gowlanypdyr. Maňa da kömek edäýmezmike, alasym gelýär. Serediň doganlar men hemişe de aýdýansy-da, siz goňşuňyzyň, joraňyzyň, ýapylan garnaşyňyzyň bedenine ýaşaňdyk. Siz aýratyn bir jan organizm. Dogry käbir kesel alamatlar meňdeş bolup biler. Ýöne öz bedeninde näme prosesden bolup geçýänini palatyp bilip bolmaýar. Şoň üçin hökman ilki gowy barlygdan geçip anykladym kesel sebäbini. Şoňa görä saýlaw etmek hem aňsat bolýar, hem siz hakykatdan haýyr taparsyňyz ulanýan zatlaryňyzdan. Hawa doktorymyň esasy sebäbi ýot ýetmezçiligi. Eger siziň kim şeýle bolsa, onu şu werte gelsiň halas ýeriniz diýen ýaly. Ýöne käkişide genetik ýa immun ulgamy bilen bagly ýagdaýlarda ýogduň artykmaçlygyny jogap ötüp bilýär. Ana olar ýaly ýagdaýda gaýta bu gel size ziýan berer. Şoň üçin bize ýüz tutman kaňyz hökman barlygdan geçip anyk diagnozdan soň habarlaşmaňyzy haýyş etýär.